Lewawyň merkezi Türkmenabad şäherinde prezident Serdar Berdimuhammedowyň etmeli taparynyň öňýany güýçli depkinde mejburi arasyçylyk işleri geçirilýär. Onuň geçsek ýoluny täze asfalt düzülýär. Gözüniň iläjek posturunmelliklere gyslanmaç bakça önümleri oturdylýar. Habarçymyz prezident Berdimuhammedowyň iýunyň ilkinji 10 günlüginde vilayatyň dolandyrys merkezine gelmegine garaşylýandygyny anyklady. Onun dowamında hususan da çärje trawynyň Watan Daýhan birleşigindäki buğdoy oroguna gatnaşmak meýilleşdirilýär. Geçen hepdäniň aýagynda Sewitiň ähli büdjet işgärlerini çagyryp Türkmenabadyň aeroportundan tä Watan Daýhan birleşigine çelne aralyň ýürüte idara kärhana bölünip berilendigi yglan edildi. Adatça bolşýaly mejburi ýowara gatnaşmakdan boyun gaçyranlaryň işden çykaryljakdygy bilen haýwadatyldy. Dinç gününe garamazdan we gosmaçy tölek edilmezden yüzlerçe büdjetçi köçeleriň urunda arasyçylyk işlerini geçirdi. Ýagtylyk sütünlerini ýekime-ýeki eski bilen ýuwdy. Binalaryň diwarlaryny renkledi, galy bertide hasyl otlary çapdy. Döwlet işgärleri el güýji bilen aýyrmagy basartmadyk gamyslary we çayırlary öz hasabyna ýörüte ekskavator tutup arasalatmaly boldular. Azatlyk adam başyna 30 manatdan pul toplan döwlet işgärleriniň hopsudygy jahtynden munuň bilen bagly käbir gosmaçy maglumatlary aýan etmeýär. Mejburi ýowaryň çäginde häkimlikler prezidentiň geçmeli ýolundan göze iläjek posturunmellik ýerlerine hyýar, balgar burçýaly bakça önümlerini hem gyslanma çekdiler. Prezidentiň has köp eglenmegine garaşylýan Watan Daýhan birleşiginiň gowwaçy meýdanlarynda ýekeleme işleri tas durman alınıp barylýar. Resmi mediada entek habar berilmeýän taparyň öňýanynda adatçy bolşýaly hopsuzlyk çäherleri hem eýýämden güýçlendirilip başlandy. Sewitde has köp polisiýa işgärleri göze iýilýär. Esas köçeleriň urundaky binalaryň ýaşaýjylaryna aýnalaryna perde dakmak we taparyň dowamında penjereleriniň töwereginde asla görünmezlik talap edildi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Lewawyň we Türkmenabadyň häkimliklerinden kommentariýa alyp bilmedi. Ýokarda hem bellap geçişimiz ýaly prezident Berdimuhammedowyň Lewap vilayatyna gözüňünde tutulýan tapary barada resmi metbuatda entek maglumat çap edilmedi. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň birinde prezidentiň taparynyň dowamında tutuş bir Sewitiň adaty durmuşynyň toktap galmagy hem adaty ýagdaýa öwrüldi. Türkmenistanda büdjet işgärleri wezipe borçlaryndan başga-da köpçüliklen şäherlere sol tanda arasyçylyk işlerine köçeleri tüpürmäge, ýupuk gurçagyny ýydak etmäge, paxta ýygymyna gatnaşmagy mejbur edilýärler. Türkmen häkimetleri ýurtda raýatlaryň ýaşamagy we zähmet çekmegi üçin ähli sertleriň döredilendigini tekrarlap, bu aýdylanlary açaçan boyun almaýarlar.